Awa baş pitire barada bu dersimizde bellep geçeliň. Hukmy näme, kim bermeli, kimin boýnuna wajib bolýar? Awa nämeden bermeli, näçe bermeli we haçan bermeli şolar barada şu dersimizde gysgaça ýatlap geçeliň. Bir näçe doganlarymyz orada tutýarlar, agz weklerler, emma ýagdaýlar bolup hem baş pitirelerini bermeýärler. Ya bilmeýänlikleri üçin, ya gafletleri sebäpli, ya başga bir sebäpli näme bermeýärler. Şoňa ähmiýet bereliň musulman doganlar. Dinimizde doganlar Arapçada zakatul fitr ya da sadakatul fitr diýilýär. Arapçada zakatul fitr ya da sadakatul fitr. Fitr zakady ya da fitr sadakasy diýilýär. Türkmençede bolsa baş pitire diýip aýdýarys. Baş pitire diýip aýdýarys. Pitre sadakasy näme? Pitre sadakasy musulman kişiniň Ramazan bayramy günü mätäç garip miskin kişilere kömek bolsun diýip berýän sadakasyna aýdylýar. Pitre sadakasynyň hikmeti näme? Agzy bekli kişiniň oradaly wagty geplän erwet sözlerini we erwet hereketlerini päklik hukmyny we bayram günü garip mätäçlere miskinlere huruş azyk bolsun diýip berilýär. Şu iki hikmeti var. İbn Abbas radıyallahu anh sahaba İbn Abbas radıyallahu anhuma عن ابن عباس رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات رواه أبو داود. Sahaba İbn Abbas radıyallahu anhuma aytti, Peygamberimiz pitre sadakasyny orada tutanlary boş we erwet sözlerden päklemek üçin we mätäçlere huruş azyk bolmak üçin farz etdi. Kim pitresini bayram namazından öň berse kabul bolan zakatdyr. Kim bayram namazından soňra berse adaty sadakadyr dedi. Hawa. Baş pitreniň hukmy näme we baş pitire bermek kimin boýnuna wajib? Özünün we maşgalasynyň iýjeginden, işşeginden aýry mal mülke eýe bolan her musulmana öz adyna, maşgala agzalarynyň adyna we eklenjini öz üstüne alan kişileriniň adyna pitire sadakasyny bermegi wajipdir. Bermese günahkardyr. Hatta ulamalardan käbir diýete ömrü ötünçe şoň boýnundan aýrylmaýar diýe bermese şol bergi bolup borç bolup boýnuna galya diýerler. İbn Abbas aytti, yankı okan hadisimizde näme dedi? Peygamberimiz pitre sadakasyny orada tutanlar boş we erwet sözlerden päklemek üçin we mätäçlere huruş azyk bolmak üçin farz etdi. Farz etdi. Kim pitresini bayram namazından öň berse kabul bolan zakatdyr. Kim bayram namazından soňra berse adaty sadakadyr dedi. Bu hadisi Abu Davud rivayet edýär. Pitre sadakasyny nämeden bermeli we näçe bermeli? Peygamberimizin sünnetine göre sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine göre sahabalaryň buğdoydan, arpadan, hurmadan, kişmişten baş pitire berenligi haber berilýär. Ulamalar diýe tuwi, maş, mercimek ýaly däneli önümlerden baş pitire çykarsaň hem bolýar diýerler. Muktary bolsa musulman olanlar kişi başına 3 kilo diýip hasaplamalydyr. Misal üçin tuğdan baş pitire berjek bolsaň 3 kilo tuğ hasaplayan, maşgalada özüň bolsa, aýalyň bolsa, we çagaň bolsa her biriniň başyna näme 3 kilo 9 kilo tuğ diýip hasaplamalydyr. Kişi başyna 3 kilo diýip hasaplamalydyr. Pitre sadakasyny pullan berseň bolýarmy? Hanefi mezhebine göre pullan bermäge ruhsat berilýär. Misal üçin tuğdan pitire berjek bolsaň 3 kilo tuğyň pulunu hasaplap pullan bermäge Hanefi mezhebi ruhsat berýär. Pitre sadakasyny kime bermeli? Pitre sadakasynyň berilmeli yeri musulman doganlar garip, miskin mätäçlerdir. Garip, miskin, fakir, fukara mätäçlerdir. Bellep aýdýas käbir kişiler ýalňyş düşünýärler ýa-da şeýle ýalňyş pikirleri var. Baş pitreni müfta ýa-da imamy bermelidir. Mescidin imamyna bermelidir diýip pikir edýärler. Baş pitreň berilmeli yeri we näme garip, miskin mätäç kişilerdir. Yani garibiň hakydyr. Eger misal üçin imam garip bolsa, oňa da berip bolýar. Emma asyl berilmeli yer müftülük ýa-da imam däldir. Eger müftülük ýa-da belli bir mescidin imamy biz pitreler jemläp
gariplara paylayacak. Mesela şu şäherin ýa-da owan gariplaryny biz näme sana aljak we näme hemmesini biz jemlejek we akydip biz berjek diýseler, siz bize berin, biz hem näme hemmesini jemlep akydip biz paýlap berjek. Şol hyzmaty Allahyň razy üçin biz etjek diýseler we şol kişiler anamdar kişiler bolsa, şol kişiler anamdar kişiler bolsa, onda näme akydip olara berseňem bolýar. Yani wekil hökümünde bitiren akydip şol imama berýän ýa-da müftüge berýän, ondan müftüň özi näme şol şäherdaky owadaky näme garyp gasar näme sanyny bilip şolara akydip paýlap berýär. Eger anamdar bolsalar. Emma bolmasa öz eliň bilen garyp mätäçe akydip bermelidir we has sowaplysı we has haýrysam öz eliň bilen alyp akydip bermeklikdir. Pitre sadakasynyň wagty. Ramazan bayramı günü bayram namaza çıkmazdan ön vermelidir. Bayram gününden bir ýa-da 2 gün ön berseňem bolýar. Bayram namazından sonra goýmaly däldir. Belli bir sebäbe göre bayram namazından sonra galan bolsa bayramdan sonra bermelidir. Sebäbi näme? Boynunyň borjudur. Boynundan düşmeýänligi üçin belli bir sebäbe göre bayram namazından sonra ilka bayram namazından sonra goýmajak bolmaly. Belli bir sebäbe göre galanan bolsa ýa-da unudan bolsa näme onda da näme şol pitresini bermelidir. Subhanakallahumma ve bihamdik eşhedü en la ilaha illa ent estağfiruka ve etûbu